aldık gittik. Ondan soň atele gittik. Moskwada boldum. O taýdadam aýlandyk. Ondan şu kontentlaryny birini etdim. Esasy maksatdan birim Kremli, yani Russiýanyň parat geçýän ýerini görmekdi. Men real hakykatdanam şo taýny has göresim gelýär-de. Ondan Russiýa bardym, ondan soň şu Istanbul'a doganym bar. Soň WhatsApp'tan ýazýar-da, şey suratýar. Ondan diýär, "Näme? Parzyň ýerine ýetirdiňmi?" diýip gülýär da bilýär. Ýa-da göresim gelýän ýer bolan soň hemerim gülüşdik, zat etdik. Soň şo günüsü iyi içdik, zat etdik. Beýinjallyk. Ertesi gün soň Kremle gittim. Aýlanlyk surata düşdük, video düşdük. Soň şo taýda özümçe indi gullup eden soň oglum paradda gyzyklanýar da. Özümçe soň video düşüp parad ýören ýaly eden oldum, zat etdim. Ütkeşik duýgy. Paylaşmadın ya. Yok yok, olar özüm üçin zat etdim. Birazçyk prikol bolan soň. Ondan soň aýlandyk. Owadan ýerler bar eken hakykatdanam. Ýöne men şu taýdan sowet beren, indi her kim öz wukusy diýär, her kim öz halaýa zatda. Men Dubaydan beter Russiýany gowaldym. Bilemok näme üçin. Ondan soň ýöne ýürüýte Tomus, ýani gitip göresim gelýär. Russiýa. Sowukda beter sowuk. Ondan soň şeýdip dynjallyk zat etdik, soň gaýtmadymdan bir günem Nowy Nizhgorodda, ýani başga vilayatynda men jan ýaşyk 20 ýyllyk dostum bar. Ýa kiçilikde bile bolan dostum. Oňa salam ýollaýan Yusupov kakamrat. Öz Russiýada okap bir stomatolog. O zatlara malbat geçýän bolyn. Ýok. Olar ýürüýteläp 6-8 sagatlyk ýolda garda biram men gullukdaşym bar. Oňa da sag bolsun aýtýan Jori Fawa. Joriga diýärse, oňa da salam ýollaýan. Ol näýlek arenda maşyna alyp ýürüýte biler oglanlar bilen men görmäne gelýär Moskwa. Gözüň etir garda doňaklykda 6 saat 8 saat ýol geçip giýje. Olaram egzaminden çykyp sırazu maşynamy güpür tapır gaýtýarlar. O taýda döwlet bir işge wady, oňa da salam ýollaýan. Olam sag bolsun geldiler. Soň aýlanalydyk Moskwa şeýti bar. Soň Kremle täzeden gittik giýje. Medim de. Soň giýje o taýda surata düşdük, video düşdük. Soň aparatlamam bady. O taýda denli pursatdan peýdalanmalar, sowum bolsa. Daway bir video çekeli, kontent. Soň elimde de mikrofon, kamera da alypdy, oglanlar üşäp eýle bir ýören, beýle bir ýören, näme çekmeli. Soň diýdim, daway diýdim, şo baýda sonra allydim. Soň döwlet patsan sag bolsun. Orça sal gowulan soň men diýdim, men utanýan, men orsam-kän gowy däldiýdim. Bollugyndan geplen, ýöne senen maňa terjimesi bol diýdim da. Soň gitdik birinji bilen gazaklarym bir zatlar gawat delli. Şeýle ýörep barýardyk, diýdik, "Ay privet, salam aleykum, şuňa ideýamyz bar, şeýle. Eger kabul etseňiz, soň 100 rubl bilen baýdaňy, 100 rubldan sowgat" diýdik. "Bolýar" diýdi. İlk bilen ýene de näme öz ata watanymyz Türkmenistan baýdagyny görkezdik. Goňşy ýurt diýdi, bildiler. Soň ýene bir-iki baýdak görkezdim, bildiler. Soň şeýip gezip berdik, o taýda bir asy türkmen ozat nälik diýsem kan. Indi Karkoja diýe er aýal gawat geldi. Biziň gepimizi eşitip, diýdi, "Siz türkmenmi?" diýip türkmençe gepledim. Men geň gördüm. Orçadan biläýdim ki. Ýok. Orçada gepleşem doktuk da öz aramda gepleşip durduk da. "Siz türkmenmi?" diýdi. "Menem türkmen" diýdi. Men er sary türkmen zat diýdim. "Öňden bäri ýaşap bersäler." O taýda görüňdeşik geçdi, bir gyzykly ýadygarlyk zat boldy. Ondan soň ýene so videoda üşäp sonra berdik. Videolar çekdik, zat etdik, gyzykly boldy. Soň zat näme? Moskwa şeýtini gördük, zat etdik. Diýýär, ertesi günem soň Türkmenistan ata watanymyza gaýtdym. Şeýlerek geçdi. Doğru. O geçipdir onu. Gideňe degipdir. Degdi awa. Indi bir ýene sorajakdym. Näçe Türkiýe, Dubay, Russiýa diýemizde şo üçüni deňeşdireňde niriniň adamlary
has bir sen ünsüňi nämesi bilen ünsüňi çekdi. Ha. Ya haýsy gowy, haýsy erbet. Hmm. Olam ýöne kişiden kişe değişýän Awa. millete görä däl ýöne bir Awa. her milletiň bir näle Gowsy wa, erleri umumy, wa, umumrak karakter Inni alynýa-da häsiýeti. sen berjek soraňa düşündüm. Sana ýakynly bolan, ýakyn bolan Awa. haýsy? Awa. Dogry. Ne türkden başlaly? Aha. Türkden başlamazda näle bärde okap bers adamlar erbetde. Yani meselem okuldan alamızda özüňem bilýän bir okulda yani bize garaşlar zatlary näle dogan ýurtda diýip bileji dogan ýalak görüp Okay. ve şon ýa garşy alýarlar sag bolsunlar. Awa. Şon ýalak adamlary näýlek inni öz sosial mediýam we kontentim barada baglanşykly alanda Mhm. beýlek ýurtlara görä men bäriniň adamlaryna köp adamlaryň sorag berem, ok ýöne edil beren sorag beren adamlamda meni hayran galdyranlar bar. Yani näli hakykatdan hayran Bilimi bilen. galdyran adamlar. Hawa. Bilimi. Nälik diýsen, näzir Russiýada da aýt beren, Dubaýda gördüm nälik Otay Dubay diýen zat bar. Öz halkyny hiç il görmeýän. Öz halkyny hiç il görmeýän. Olar baýlar näle ko başga çetlerde ýaşaýan ekeni. Otayda has hayran galdyran zat nälik diýsem köp. Edary işine barsaň, banitsa barsaň, daşary ýurtlar, Bangladeş köp, Pakistan köp, bilen Hindi köp. Şo üç ýurt hökümet işinde diýşäpdi. Men hayran galdyran zat şol. Onda Biram- olar öz nemesini berýän pasportyn olara. Berýän ekenmi ýa? Nähillisene öz o zat däl, raýat däl. Ha, Raýat ýöne. dällem. İş. Ine türkler diýär iş viza, ýa-da Çalışma izin. çalışma izin ýa-da ikamet diýär. Türk Aa. Dubaýda ID diýär. Şu ID bilen iş ýapýarlar. Ondan Ha. soň o taýda näillisem kam. Näilliň dillisene, dil bara. Mhm. Ay liboy ýurda gitsen anglisky näme inglişçe görlänlerine nämeden moýaf aza kemde düşünýärmi? Mhm. O taýda men hiç il düşünmedim, hiç il. Ay o Aýtdym. taýda Bangladeş, Pakistan, Hindistan, Olonka. olar ku wapşe düýünden başga. Ne şu taýda näle prikol amaçly bolsun diýär aýtyp bereýin meselem hindile. What are you doing? Di. What are you doing? Oniri. Bir gülkünç da bilýärmi? Gepleşenlerine men nälik düşünýüşdim olar bilen näme men gepmesem düşünýärler inglişçe gepmesem öz inglişçe bilişim ýaly gepleşdim kynrak ýerlerini translate'da Google çeviride şey düşünýüşdim. Onsoň naharlany alanda naharlany halamadym. Bu daşarda bar kafede ne türklerde ýa Türkmenistan öz ata-batamyň Türkmenistanda ýa-da Russiýada ýa-da türk alanda kafede daşary bir hilek arasaçylygy bir işden atça dogrymy? Aha. Aňaryň has lüks, has Restoranlar. restoranlar ba olara sözüm ýok. Gowy. 5 ýyllar. Hawa. Ýöne Türkmenistany, Russiýany, Türkiýi deňeşdireňde ene meselem daşary çykýan, prosta özüň günlük iýip içeňde daldyňda. Olar ýerlerini halamadym Dubaý. Ondan soň Russiýa gidemde o taýyň adamlary ine meselem baýda kontent etdime? Men şok hayran galdyran zat. Men deňduşlar, garlar bolsun. 3 baýdan ikisini görümsiz bilýär. Üçüncüsinem bilýärler. Ýöne birazçyk paskaska bilen, ýani aýtsam bilýärmi? İpucu bersen bilýärler. Ne meselem men deňduş biri wady meni hayran galdyran. Şuňa sora berjek diýdim, bolýa diýdi. Terbiýe taýdan hemen aýtyp bereň. Berdi ikisi baýda bildi, zat etdi Türkmenistany göni bildi. Ozoň bir baýda berdim, şeýtýär-de Türkmenistan bilende Özbegistan, Azerbaýjan, beýlen Türkmenistan bilýär. Bu hil kartany gözünde canlandyrýarmy? Näme başga ýurtlaram. Şo taýda men beýendim, hayran galdym. Ondan soň üçüncü baýdagy bu
birinji gezekde dälim, ikinji gezekde bildi. Şo taýda maňa näme diýip bilýärmi? Şo taýda aýtdy da, indi puly çykaryp berip oturýardym, 300 rubl bolýan. Dedi, men bagyny almaýyn diýdi, bagyny hak etmedim diýdi. Bizem näme üçin diýip soradyk bolýan, men bir gezekde bilmedim diýdi. Bizem aýtdyk, şo taýda men bir hiçek boldum da, indi terbiýet taýdanam bilýärmi? Ay diýdim, "Bäh" diýdim içim bilen. "Ýok, ýok" diýdim, "Bildiňiz" diýdim, "Hak etdiňiz" diýip berdim. O taýdan sonra ýaşa gysgaça situasiýa boldy, ýatlama boldy. Türkiýe gelenmizde, ilki başlaýan ýerim ha. Türkiýe gelenmizde meni bir hilek näýilise minus tarapdan haýrana galdyranda, çıkan molum bilmedi. Goňşy döwletem diýip gördük, bir dost, dogan döwletem diýip gördük. Ondan soň bilmedi, şona gynandym. Onam geçtim Hindistany, bilmedi. Ondan soň onam geçtim paskaska berýänler dünýäde, ýani ýer şaryna iň uly ýurt Russiýany görkezýän. Bilen owa. 3 baýdan birine bilmedi. Ana meni gynandyran zat şo. Adamlaryny opş beren soraňy alsak, Russiýanky meni haýran galdyrdy. Russiýan adamlary, adamkärçilikleri, iyi giden kafelan, gezen yerlen, Türk erwet diýemok, Türk gowy ýöne men şu baýdak soramda käbir adamlar gawat gelen adamlam şeýlerek çykdy. Men öz pikrimi aýtdym bärde. Men Türk erwet ýa Ors erwet ýa Dubay erwet diýemok. Şol ýazak. Ýöne ýene de aýtyp geçen iň soňky nokada aýtyp geçeň. Ha? Bol. Iň soňky nokada aýtyp geçeň da. Ýöne häzir biz Türkmenistana gitsek de, Türkmenistanda men şo soraglary bersem de, 3 baýdakdan ikisini hemmesi bilýär. Men şoňa gowunmekdi. Şeýle. Ýa, Alamazlar. gepleşip oturýarym o. Waleyküm salam. Waleyküm salam. Munyň näde durdy? Waleyküm salam. Bile ýarsynda durdy, aňarkyň uratdy. Inte şol ýa bolýar, men şondan ni. Egat köp burlaýanmy? Ona gysgaça jemlesek, sana has ýakyn bolany haýsy? Gysgaça aýdamyzda näýildiýsene, her giden ýurdumyň adamlary öz taraplaryň gowy, bilýän? Hersiniň maňa ýakyn taraplary bar. Ýöne men has özüme ýakyn halanym Russiýa boldy. Russiýan adamlary bol, öz kontentim üçinem, öz gezen ýerlem üçinem, atdam üçinem. Düşün. Öyle. Onna bu temanam yapýas. Gelýäs. Näýler? İş temamyda. Sen pikiriňçe, okuw has möhümmi ýa sosial media arkaly özüň görkezmek, ýa karýera dalsak? Bir adamyň karierini alamazda, her adamyň garaýşy başgaça bolup biler. Men öz garaýşymy aýdyn. Okuw gerek. Indi köp adamyň düşünjesine görä, okuw näýlek, öz okan uğrunda edarada ýa-da bir ýerde işlemeseňem, şol näme garanti hökmünde diýip düşünýärdi. Indi men şeýle düşünýär. Mesela men diplom alyp goýasym mele garanti hökmünde. Haçan näme boljagy belli. Haçan näme boljagy belli däl. O belki bir ýerde öz uğrundan işlersiň. Belki sowda urup gidersiň. Belki näme sosial mediada. Men sosial mediany esas ýerde goýamok, esas işimdik goýamok. Hobi, bilýärmi? Gowurýan. Şoň üçin. Gowurýan etýän. Maňa şon ýalak. Birinji ýerde şu diplom mukadiýe. Näme boljagy belli däl we garanti hökmünde. İkinji ýerde de sosial media. Onam iş hasaplayan ýeri gelende. Ýöne hobi. Düşün. Esas. Ondan indi bir sosial mediada sen näýlem bolsa bir özüň tejribeň bar. Şu ýerde sosial mediada üstünlük gazanmak isleýän ýaşlara, inni kyn bir şu videony görýänlere näme maslahat berýän? Sosial mediada bir üstünlüge ýetmek isleýänlere. Gowy soraw. O ine täze başlajaklara, täze başlanlara beresim bilen sabe, yani maslahat,
Menem bir belli bir derejeye yetemem, özüm yıldız diýip biljek ya. Öňümde kän yetmeli, kän maksadym var. Yani esas berjek maksadym bir näme ideýaňyz bolsun, bir planyňyz bolsun, başlamaka hökma. Şunu etjek, şunu şeýdemde şey etjek diýip bolsun. Ondan soňra başladyňyzmy? Taşlamam. Başlaňyz soň öz disipliniňiz bolsun. Disiplin menne başda bady. Şuna ýeri geldi aýdyp geçeýin. Soňky 2 aýlykda men ýaltar gitdim. Özüňem bilýänsiň, aktiw däl soňky 2 aýlykda. Şon ýalyk bolmaz ýalyk berýän maslahatym başlaňyz soň disiplinli bolun we eliňizdäki barja zat bilen gowrat çykarjak bolun. Her kimem liboy blogeram 9-sy düzüp edip başlanok. Şo maslahatym eliňizdäki bilen başla berin, dowam edin, dowam edin. Maslahatym şo. Sen kışa son kaydanyň menem şol işe başlamakam da aýdyp geçsem bir her zady has in gowsun etjek bolup ýani şu görüp oturansyňyz da arka taraplarda bilýärmi görýänden bir ünsüni çeker ýaly hem rahat görer ýaly etmek üçin her zat etmeli, köp zat etmeli. Şonda da näçe birini şörde 2 tane kamera ama biri telefon bilen müdaret ýetse. Şoňa da edibilsen 3 kamera, edibilsen gowy bir maňa baksyn, bir sana baksyn diýip bolyn. Ýani şonda da aslında men bir ýerde de şu ýazgyny okapdym. Näme diýip? En gowy gowyň düşmanydyr diýip. Okay. Türkçe de. En iyiniň düşmanydyr. Ana şo taýda ha diýdim. Biz diňe en gowy zady etjek bolup näçe bir ylgasak normal gowy zady edebilmän galýatsa. Aýtmadyk zadym da, ýani seňem diýişiň ýalyk. En gowy zady etjek bolup, en gowy zatlary aljak bolup wagtymyz gidirýäs. Bilýärmi? Maksadyma degişli şo. Hemme zadyňyzy düzüp edip soň başlajak bolsaňyz eýen wagtyňyz gitdi. Şonu düzelip hemme zady alýançaňyz wagtyňyz gitdi. Eliňizdäki bilen başlasaňyz tanalma zadyň reska bolýar we her kimen başda full çıkaranokda açık bolýar, kaçdy bola soň gowy Baslançak bilen gitsen orada. Hawa esasy masada girýän adam gowy kommentariýalara size motivasiýa berýär, dogrymy? Meselem gowy tesbirler gelse, näle bir gowyny atça, gowy adetde, dogrymy? Menden maslahat erwet tesbirleri var ha. Gowyňkydan 2 esse motivasiýa bolsun size. Ýatdan çykarmalyň, berde haterlarymyz var. Erwet kommentari ýazýanlarymyz var. Esas sizin janyňyz sag bolsun. O gowy tesbirler ýazýanlar olar. Duwaşy janlar sag bolsun, sag bolsun. Aýtýan köp minnetdarlyk bildirýär. Ýöne erwet ýazýanlar ýatdan çykarmalylar. Sebäbi şu erwet ýazýanlar bizi ýokaryk göterýär. Doğru. Ona değiş var sen bilemok ilerleýänmi goýan zatlar aman hümmi. Türkmen goýuny belgeseller şu bilim tehnologiýa bar täzelikleri gurrunlar ýa-da adetde ana şol video düşüripdir. Şonu gowy açyklaýar. Näme üçin niýe biz şu erwet tesbirlere ünsümüzi berýäs? O gatwy açyklapdyr şu taýda. Näme üçin niýe? Sebäbi diýsen adamyň aslyna beýnisi bir zat howp awanýar, şoňa garşy bir zat etmeli, diňe ünsü şo taýyp görýär. Ondan bir näýlik diýen özüni howp awanýanyny bilip, şo erwet tesbirlerem şolar ýaly kabul edip, erwet däni. Bir negativ tarap bolansoň, şon ýaly görüp mudama kellesinde şol bäş şu maňa şunu ýazypdyr, ony ýazmasa da bolar da diýip ýa-da maňa ýazýanlara mana bolupdy. Käbirne sebäbi men gören olsaň sen özüňe şon diýip diňini gurrun berşiň zadyň haýalrak başgalaram diýdi şo kommentariýada tesbirde de on erwet edip ýazanlaram bar eken. Ana şolara men indi bir erwet görmedim. Gaýtam özüme bir şondan gowy zat aljak bolup hakyky olar ýazdym ýygyna da
Awol şu başda başlam üçin käbir bir kemçilikler bolýar. Ýani innik videolarda bir bilemok düzelen olmamak mal. Awa gürlemämi şartlandyryp düzeldirnip. Doğru. Sen şo ýanky diýäniň-de ikesse motivasiýa bolsun dip. Abi üstünlüğe getirýänem şomy kadiýan. Hakyky şu. Näme kommentariýalerde, tesvirlerde şeyler, ýagdaýlaram bolýar. Meselem, sen haterlaň bolýar, erbet zat ýazýanlar. Şolaram gaýtan saňa, ýani nälik bir sen gowurýan adam ýalyk, sen söýgüliň ýalyk bolup ýazýan tesvirler bolýar da mende gawat derli da. Meselem, o akylym gowy eýleň beýleň ýa ýürejik ýa dodajyk da açyk bilýärmi? Sen çek bolýar adam sen näme bir tanşsaň zatlaňa zada çek bolýar da Düşün. arany. Ýöne sag bolsun, ýene de şolarda alyp çykýar da. Ýani o temadyny häzir gyzyklyl ýerine gelýär. Oho, esas. Bu temany onda şonluk bilen ýa maslahat berdik. Berdik. Ýapýasan. Ýapaýly. Gelýär sonra ýanky şu söýgü temamyza Hoppa. her bir bize gelen mihmanlardan sonra ýa şu wada çenler Hökman soramalmy? hawa hukmany diýen her kimiň durmuşynda bollumy kadýan bolanlar bolaram a sebäbi diýsen men şeýle sözüm bar. Her bir adam sevgiye mätäçdir. Aslında onu türkçe yazıpdym. Herkes sevgiye muhtaçdır. Olam ýanky bir näilýän iki jynsyň garşylykly jynsyň arasynda däl-de enatan sevgisi bolar. Yani adamyň haýwana görkezmeli, haýwanyň bir-birine çağalaryna görkezýän sevgileri bolmasa da sebäbi adam zat ýaşap bilmeýänni. Allah şonu şolar ýaly edip yaradypdyr da adamy bir-birine mätäç edip. Doğru. Ondan şu sen öz sevgi duýgy mesele bolan durmuşyňy, ýani durmuşyňda şolar ýaly bolan meseleni gurrun bersen. Yok. Gurrun berip bilmeýär. Ene düşünýär şahsy soro. Şahsy mesele de. Yo, men gurrun berjek ýaly. Türkidäň mana. Yok o ne? Yo. Olar ýaly yo mehum zat. Näil bir onu has bir erbet. Yo, değişýän. Doğru. Ya bir erbet Ben täsiri soram, gallym kadip şu wad. Ay, yerli-ýerine de ýöne ýanky berjek ýaly yo Türkidäň diýip biraz gyzyklandyraýyn diýdim. Yo, düşündim onu. Muştaklar var. Düşündim olaram doğru kabul ederler onu. Men näme Türk. Onu bir nirden başlasan. Ya men has näme deýin açaýyn. Açyk sora berä, sen aç. Hawa. Sora ber. Esasy näme? Takipçiler, muştaklar, agzalan has gyzyklanýar. Zatlaryny berjek bolýansyň da. Hawa. Men şeýlem gadyp düşünýän sebäp öňkü zatlarda göremde sen gepleşikleňde göremde. Şolar ýaly hawa. Biraz men taýýarlykly geldim. Düşündim onu Ferhat şeýle soraýyn. Her zadyňam birinjisi gowy. Ýatdan çykarlanak. Sen birinjiň bamy ýakim, ha? Şo soragmy? Ýok. Haçan we nädip başlady? Haçan we nädip başlady? Nirde? We nirde? Bu at familiýasyny soramasaň bolýar. Özi bilýändir. Öz bilýär. Beýlekden bilmese gerek ýok bolýaýdyr. Olar ýaly has çoğal girmez. Birinji diýeli ol söýgü diýip alyp bilersmi bilmezmi onu bilemok ýöne dogrymy aýdaýyn. İlkinji gowaran gyzym Sadykda. Sadykda. Ve men şo malumy gutaşykda haş edipdim. Aslında men bassaş bir oglanym bardy. Şoň bilen şol gutaşykda glawny rol bolup waris etýärdi. Soň men şonu özüme türkler aýtýar, kendime yedirtemedim diýär. Özüme kawullanyp bilmedim de şonu malum bilen gepleşdim. Men şoň bilen tans etjekdi. Şo ýaşda. 6 ýaşyňda. Awa, kiçik wagtymyz diýär. Hezil wagtda hiç ýadyma çykan ok. Näle
şeylerini saatlikde bilýärmi? Abet nahardan öň oýnaýarlar, çağalar. Şeýle Ha. oglanlar, soň gyzlar kuruk bolup. Ha. Şonda oglanlar bilen jedelleşýärdik da o kiçiň da işler bilen ok goýany öz gyzygy bahadır da bilen ok. Bu düşünjäň zadyň. Daway planyny oda kim oşap bilmesek wa diýip bilen. Oňa şotlarda bar sen da diýip gidip aşeýip da du çekinçip durdular da. Benim kiçikam ýadyma şu ýaly aýtganda kiçikim men gitýän diýdim. Şo walseden gyýdym, gutoşuk eden gyýdym. Şonu ýananymdan oşa gaýtdym da bilýär kiçik gaýdym. Näýlik Ay, nem aldyň bir garşylyk aldyň. Garşylyk bol näýlik diýsem kan bir şey Gelmek ýadyma ya. düşen nokta. Yo, uruwa zat etmedi. Şep seretdimi? Bir hiç boldy. Soň muallim aýtdymy bir zat boldy. Bolman. Soň maňa da onu güldüler de söwdüler şowa. Eýtmeler näme zat diýip. Ondan gutoşukda gepleşip ansetdim iş otayda. O ýakyna zat bir hile kabutta bir ula adam ýalak sen hamana bir söýüşýän ýalak duýup bilýärmi? Şo ýaşda. Owa şo ýaşda şon ýalak. Soňam şo gyzy men gözledim. Realni biraz ulalam soň 4-nji 5-nji klass bolam soň şo ýadyma düşüpdi. Näle gözledim? Bir gidip näme söýüli manyda zatda dälim ýöne realni bamy gadyp gözledim. O gözleşim ýalagym onu haçan bildim bilýärmi? 10-njy klassamy 9-njy klassa bildim. Tapdyň. Hawa. Şo gyzy. Olam meniň 20 ýyllyk janyçyk dostum, çağırk dostum. Yusuf Kakamat diýär. Şon klassdaşyken. Menim diýjeksiň öýtjäne şoň bilen söýüşýär. Indi Yok, on ýaly. Şon klassdaşyken. Bä? Hawa. Ýöne näil diýsem kan bärden agzak geçme, mä gowdal bolyn ýöne. Biraz näil diýsem kan. Ütgäpdir. Şey diýip yapaýarlar ütgäpdir. Şon ýalak. Işeýle birinji şo. Onda Bilemok muşdaklar için gyzyklymy, intereslimi, ütgöşükmi? Yani men üçin bir ütgöşük. Ýatdan çykmajaklar. Ya biziň asyl sahipamyň demek şo da maksat. Her bir adam gymmatly, her bir hekaýede gurrun edilmäge münasip gyzykly diýjek. Öz ýolunda diýäň-de. Hawa. Allah geçmedi. Onda sen diýdiň aýan 10-njy klassa. Tapdy men ütgäpdirler. Şo tapan wagtyň ýani bir badym durmuş onda. Bir badymy. Bady hawa, gowurup berenden bady. Ýöne onu tapan wagtymam meni näýlik diýsem kan bir gowurmak, söýgüli manyda o manyda zat edem okdum. Şon ýalak. Aýol näme çağalyk da o wagt sadyk döwri. Häzir bamy? Gyzykly sora. Buňa bermeseň bolanokmy? Ya indi bir girdik de bir uzunda. Girdik. Dogry. Häzir. Näle etsem kam häzir bara. Ya demem ya. Bir däl iki däl göne eşitdirme. Aýdaýaryn kär hekem. Yok, on ýaly. Yo, on ýaly. Bolmaýaly bara. Ya hakykat ya. Gelişmejek zatda. Ýöne o soraňa jogap bereýin. Diýýär ýöne. Bady. Bady. Ýan ýakyna sen bady. Ýan ýakyna oturdy. Hey, bilemok, näme ikimiz üçinem. Şo gowusudur belki. Şo beren kararmy zat. O seni ýan Yok. O meni ýa men onu diýip zat yok. İkimizem näme ortak karar diýär türkler. Bir nokatda bir zatda alalaşyp Yo, ýani bir ajaşyk gutarmady. Yok, ajaşyk gutarmady. Şon ýaly. Ya men gurrun berem, ol bas ýerde ýa men de şeken diýjek. Men de şerak diýärmi? Yo bärde kimligini
videonu görýän bolsa, moş bir ýerde gawat geler, öz ýüregiňde zat duranlar. Dogrumy ýa ýalanmy? Näme meselem, özüm kommentariýada ýazyp biler. Tesbirde ýazyp biler. Men aýtýanam. Men aýtýanam çynmy ýa ýalanmy? Şonu ýaly. Çekäy özüňe diýýärmi? Çekäy özüňe. Öz ýolunda çekäy özüňe. Bä? Onu men onu has bir açyk bolýar-da onuň sen aýdasyň gelermi, gelmezmi? Ola birdi. Aha. Birdim ol? Ýok, nemedäki sen Ha, aýdanyň. aha. Birinjide. Sadykda. Bolýany bir kiçi bolan soň näýlep garşyňdaky ýaňwar aň oýun başlanyp bir känzat bilen ok. Dogry. Ona baryn, onu kabul etmäli diýeli. Ondan soň ýani näçes boldy? Ay edil. Beýle sorama. Yo beýle sorama ýaşlyk. Sonra öňden hasaplaýmary kelime ýa. Yo ýaşlyk beýdip sorama indi. Köp bolup biler, ýok bolup biler. Her kim da indi ýalňyş düşünmesinler. Näme muşdaklamyz, agzalanmaz. Ýok. Her hil pikir eder ya, her hil tesvir ýazyp biler. Ýöne sen soraňa jogap bereýin. Jogap bereýin soraňa. Düşündim berjek soraňa. Men wara belki ondan öňem bolup biler. Ondan şu wagtky aýtjagymdan öňem bolup biler. Ýöne has ýadymda we has hakyky bir bady. Olam 2-nji klassdan bäri bile okuduk ve bile utardık, bile uçurmadık. Klassdaşym. 2-nji klassdan. 2-nji klassdan bäri gürleşik gelem ok. Bile 2-nji klassdan bäri bile okuduk. Açan başladı? Açan başladı. Ay başladı. O zatları aýda oturmarken içkin girip oturmaly. Böyle. Ýöne esasy şo. Yani birinji. Sen berjek soraňa şonu men laýyk bildim. Yani aýtma laýyk bildim. Şo özüm şu videonu görse yani biler ýadyna düşer. Salam ýollaýan o. Bolýany bu temany has bir çuňa girmen. Senem kysman. Ýapaly. Ýagdaý düşünip. Yani bir soragymyzyň amyny gepleşigiň, ýa soraglaryň soňuna ýakynlapdyr. Asyny. Gelsek soňky soraga. Geljek üçin näýlik bir mailnamalar we planlar şunu edern. Sara. Yani bölümünde işleyecekmi ya sosyal medya tarafa has yıkılacakmı ya da ne köp kişinin maksadı business kurmak ve bağımı. Indi öz bölümüm bilen bağlanşykly edip alanda biznesem bolsa şoňa yönetmek gerek, yönetim gerek. Nämeden de öz bölümüm haýry diýýär. Ekonomika okuyan, iqtisadiýat, hukuk okuyan, adetýär diýýär. Onsoň uzagyna hobim olarak sosyal medýany nesip bolsa dowam eder. Öňe sürer, has tanymal derejelere ýeter, Allah ýol berse. Ýöne planym eýämden planym çyzdym, nesip bolsa. Egzamenlerden soň Dubaýa gidip barýan, Allah ýol berse. Ýene Dubaýa gidip barýan. Biznesa başlajak bolýas. Biznesa başlajak bolýas. Düşün. Nesip bolsa, Atawatan Türkmenistanyna paýtagtymyzda Aşgabatda. Biznesa başlajak bolýan. Bu biznesem bärde dolagzak geçmeýin, gyzyk açar. Ýöne esasy gyz gelinleriň ünsüni çekjek biznes. Yani şolara gerek var. Şolara gerek var. Biznes yani sowda nesip bolsa şol planlanma. Düşün. Böyle. Inni
Türkmen ýaşlara bir ykjam, ýa-ni ýürekden berjek maslahatyň. Okuw bolsun, durmuş bolsun, ýa ýa-ni şo bloggerlik ýa Dogry. videolar çekmek. Düşündüm. Evet, düşündüm ha. Aa. Jemläden soň şoň bilen. Ýaşlara berjek maslahatym hälam agzap geçdim. Mhm. Birinjilik bilene etjek maksadyňyz bolsun öňüňizde. Ýa okuwçy döwrüňizem bulalsam ýa-da plan çabakdan şu zat etjek. Şu zat etmeli. Şoň ýaly maksadyňyz bolsun. Soň erkeklere berjek, ýani erkek ýaşlara berjek maslahatym daşary ýurda okuwa gaýtjak bolsaňyz, menden bilseňiz ata-watan borjuňyzy, ýani gulluňyzy tamamlap gelin. Ýani men berjek zadym özüm şeýdip gelem soň, men rahat. Bilýärmi? Ondan soň näle? Daşary ýurtda bolsun, öz ýurdumyzda bolsun, ul okuw ýa-da tapa ýok, orta okuw. Şu okaýan wagtlaryňyz bir zatlar bilen meşgullanyň, hökman. Daşyndan meşgullanyň. Okuw kurs bolsun ýa sport bolsun, futbol, kickbox, eýlen, beýlen. Mene meşgullanym, onymda zadym ýok, ökünýän zadym ýok. Meşgullanmaly. Sosial media başlajaklara ýanky sowedimiz täzeden şu aýdan maslahatymyz, Rahimyň beren maslahaty, men beren maslahatym hökman ýa sarat görüň. Ondan soň diýjek zadym birinjilik bilen maşgalaňyzyň göwüne degmäň, maşgalaňyza ýalan aýtmaň. Dogry sözlemeli, dogruçul bolmaly. Eneňiziň, ataňyzyň göwüne degmäň. Ejeňiziň, kakanyň, gyzyjy doganyňyzyň göwüne degmäň. Iň azat Yaman zat. Yaman zat. Şu taýnam basyp aýtýan. Hökman şu videoda zatlarda goý. Berjek maslahatym ejeňiziň, kakanyň, jiýleňiziň, doganyňyzyň göwüne degmäň. Men basyp aýtýan sebäbim men başymdan geçdi şoda. Soň pişman et. Soň pişman bolýan. Wagt şolar etmeli ekenim diýip. Wagt şolar etmeli ekenim. Ya da wagt şo diýenlerini diňlemeli ekenim. Hudaýa şükür, enem atam, jiýlem, doganam jan, sag, ömürler uzak bolsun. Şu adam giýişdäl. Hudaýa şükür göwnlerini tapmak bilen göwnlerini tapýan zat etýän. Sag bolsun, enem atam şu derejege getirdi, okatýar, zat etýär. Olara da uly minnetdarlym, ejem kakama da uly minnetdarlym bildiresim gelýär, jiýleme, doganama hemmesine Türkiýeden salam ýollaýan we maksadym şeýle. Şonluk bilenem öz ýolunda dowam etmeli. Kanallarym uzaklaşmaly. Video like, repost, kommentariýa, ýani tesbirler, gowy tesbirlerine garaşan. Elbet tesbirlerine duwajdy garaşan. Hoşda bolun. Selam Aýdar. Şunluk bilen İsmail bilenem bugün gepleşigimizi tamamlap gutarýas. Ýani İsmail bilen bu geçiren gepleşigimiň esasy maksady ýene de biziň öz sahypamyzyň, kanalymyzyň maksady bolşýaly. Şu videonu görýän ýaşlara, beýleki adamlara bir görelli bolmak hem de İsmail'in başta özü İzmir'de Doktor Üniversitede bir sınıf ýoldaşlyk uğur gazanyp ýöne ondan soň oň bilen kanatlanman men okuýup başaranyň bu däliýi bärik gelýän sport, ýaşda sport bilen meşgulanan soň oň bilen çäklenip öz halaýan zady hem bir güýmence, hobi güýmence ökmünde diýen biler. Sosial mediada o videolar çıkarmana başlady, edip börsiňem, töwelemem. Şolar ýaly sizem edil şundan bir ilham görelle alarsyňyz diýip umyt etýäs we innik gepleşiklerde görüşýän şak diýip hoş sag bolun. Vallahi. Daş oldu. Canım sag bolaýdyň. Çözdük mü prosto? Her zaman gibi diýip.